Gruziýanyň Nevit gaýtadan işleýän zawody türkmen nevdini satyn almagy meýilleşdirýär. Bu barada Black Sea Petroleum'un baş direktory David Patskveriýe habar berdi. Gruziýanyň Kulevi portunda yerleşýän Neviti gaýtadan işleýän bu zawodyň ösüşiniň esasy ugry Türkmenistan we Gazagstandan getirilýän Neviti gaýtadan işlemek bolar. Bu bolsa zawoda täze halkara bazaryna çykmaga mümkinçilik töredir. Kärhananyň baş direktory türkmençe ýygmalynyň ýakyn aýlarda getirilmegi boýunça ulalaşyklaryň eýýäm gazanylandygyny aýtdy. Gara deňiziň kenaryna Poti şäheriniň demir gadagynda yerleşýän Kulevi taslamasy $600 milyon möçberindäki uly maýa goýumdyr. Häzirki wagtda zawodyň ösüşiniň ilkinji tapgyry üstünlükli tamamlandy. Taslamanyň 2027-nji ýylyň başyna çenli tamamlanmagy meýilleşdirilýän ilkinji tapgyry zawody Sewitiň iň döwrewap kärhanalaryň birine urar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmakly hem unutma.